Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň guramagyny Halkara Insanperwer Ilimler we Ötüş Universitetine geçirilen paragatçylyk mekanyna Diller Dünýäsi adly okuw usuly maslahaty ýokary netijeler bersenni. Dilleri öwrenmek siýasatynyň dawarlanýan zamanysynda ata watanymyzda zähmet çekýän Germaniýadan, Italiýadan, Hytaý Halk Respublikasynyň, Yaponiýadan, Koreýadan, Hindistandan gelen daşary ýurty professorlaryň dilleri öwretme usullary ýokary netijeler berýän kämil bilim hünärlere görä dile warlygy kemaly getirmen ýolları bardy beren okuw usuly maslahatlary, görkezme sapaklary Magtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň, Döwlet Mähmet Azady adyny Türkmen Milli Dünýä Diller Institutynyň, Murat Garaýew adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň, Halkara Gatnaşyklar Institutynyň, Türkmenistanyň Owshan adyny Inженер Technologiýalar Uniwersitetiniň, Ýagşyýerlik Hakaýew adyny Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutynyň, Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň, Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň, Türkmenistanyň Inженер Tehnika we Ulag Kommunikasiýalar Institutynyň, Awa adyny Halkara Atçylyk Akademiýasynyň, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň, Maýa Kuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň, Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň, Türkmen Owa Hujulyk Uniwersitetiniň we Halkara Insanperwer Ilimler we Ötüş Uniwersitetiniň dilşi molimler üçin döwrewap tejribeleri öwrenmäge, fikir alşmagy we kämilleşmäge ajaýyp mümkinçilik boldy. Paragatçylyk mekanyny Diller Dünýäsi adly okuw usuly maslahatyna atnaşan professor molimler Türkmenistanyň daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmeň konsepsiýasynyň çägini barha gerim giňeýän halkara hyzmatdaşlygyň dilleri öwretmekde we okutmakda aýratyn ähmiýetiniň boljakdygyny belläp, gahrman arkadamyda we arkadagyly gahrman serdarmyda ýaşlaryň kämilligi üçin edýän taýsy taýlalaryna köp sag bolsun aýtdylar we tüýsürekden hoşallyklaryny bildirdiler.